Gurbangul Berdimuhammedow 22 martda özüne sowgat berilen atlar bilen diýdarlaşyp Ak şäherim Aşgabat adly goşgu döretdi we ony Aşgabat adly täze kitabyna girdirmek kararyna geldi. TDH bu wakany Akan adly bedegiň ilkinji at taýynyň dünýä iňme bilen baglanyşdyrýar. Şeýlelikde taýsanygy öňde durýan bayramçylyk bilen baglanykda Aşgabat ad takyldy. Täze goşgu gadygyny sowamanka aýdym bolup döwlet tebesinde ýanglandy. Prezident bolandan soň olal bilinmedik ukyp basarnyklary bilen özüni dünýä tanadan Berdimuhammedowyň atlar bilen diýdarlaşmagy we ad bolup belemen iş stolunyň başynda görünmegi bilen döredilýän täze eserleriň bir wagda üç dilde kitap bolup çykmagy. Eger goşgu bolsa şo wagda aýdym edilip aýdylmagy, birazdan halat istilmegi adaty bir zada urly. Ýöne synçylar hususan azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan ýazgylar ýurtda edebi döredijiligiň aýdym saatsyny otunyň gülkäe urlanyny belki de bu ýagdaýyň odalam kän kitap okumayan ilaty okumakdan has daşlaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Ýurtda ikinji şahsiýet kultuny döretmäge işçen gatnaşmakda aýplanýan estradaçylar bolsa soňky ýyllarda janlanan türkmen aktivistleriniň sosial ulgamlarda paýlaşýan videolaryna yaranjanlar ýa ýarlaklar hökmünde ýazgarlýar. Emma döwlet telewizionynyň ýüzü bolan dörejilik işgärleri bu ýazgarmalary başgaldyrman öz işlerini dowam etdirýärler. Türkmenistanyň ilkinji prezidentini wasp etmekde iň üstünlikli bolan şahirleriň biri Gözel Şaguliýewa, ikinji prezident we onuň söýgüli atyny ýa itini ideallaşdyrmakda hem kem oturmaýar. Synçylar onuň prezident takyny gurrun edenini joşup, kyssadan poeziýa geçip gidenini duýman galýanlygyny belleýärler. Akan kahraman arkadaşımın söwür dostudur, sırdaşıdır, sağlıcandır. Emma eklenji hökümete bagly bolmadyk adamlar türkmen lideriniň adyndan çap edilýän eserleriň juda ýöntemdigini, olaryň gapma garşylyklardan, hatda otur, nokot ýalňyşlyklaryndan hem halas däldigini, üstüne kän halatda edebi ogurlugy hem meňdiýänligini aýdýarlar. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haliliň pikirçe, Aşgabat häzir täze goşguda görkezijek bolnuşy ýaly dost owanlyk şäherde. Ol ýerden ýurdun beýlek sebäplerinden gelenler hem kogulup çykarylýar. Ýurt raýatlary başga sebäplerden awtolowly paýtagta girip bilmeýär we il içinde bu şähere Berdimuhammedowyň we onuň ýegenleriniň şäher diýilýär. Berdimuhammedowyň ilkinji döredän aýdymlarynyň biri hem tanqyçylaryň bellemegine görä bir ýyl odal başga bir tarapyndan aýdylan aýdym bolup çykdy. Hudaýberdi Haliliň bellemegine görä täze döredilen ýylýan goşgu we aýdym hem başga biriniň bu gedek Sowet döwründe ýaşap geçen Gara Seyitliýewiň Aşgabat we Hinnigy hakynda döreden aýdymlaryny ýatladýar. Şu teksti okanymda şahir Gara Seyitli meniň ýadyma düşdi. Ol aýdymlaryň biriniň sazyny kompozitor Aşyk Kuliýew, beýlekatnyň sazyny Hydyr Allanur ýazdy diýip ýazdy soňky aýdymçy şahir bilen öňkü aýdymçy şahiriň fetirlerini deňeşdirip görmegi maslahat berýär. Köpetdağın çeşmesi diye Aşgabat şäher. Ol näde şäher Köpetdağın çeşmesi bolýar. Gaty bir geň bir hiç bir logika gelmeýän, tanqyda gelmeýän pikir. Wäşi köşüladi bilen satirik belliklerini çap edýän Aşgabatly ýazgy Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna olal ilkinji prezidentiň, soňra ikinji prezidentiň öňbaşçylyk etmeginde döredilen edebiýaty, Guly edebiýaty ýa-da türkmen edebiýatynyň Guly akymy diýip adlandyrýar. Onun 2015-nji ýylyň maýynda Türkmenistanyň Kronikasy neşrinde çap edilen Guly edebiýatynyň Bedew wagt adly makalasynda bu akymyň gawanjyň şahir Saparmurat Niýazow oğlandan soň gaýtadan ösüp başlandygy, sebäbi Guly edebiýatyna täze bir parlak geldiň, köp taraply talant Gurbangul Mälikgul oğlunyň gelip goşulanyny gaýdylýar. Wäş köşülüğünün öz ulu öwrümli makalasynda çykaran netijesine görä, Guly edebiýatynyň esasy güýji Mälikgul halipadan başlangyç alşýaly kyn günlerde halky ýeňşe ruhlandyrmak aýratynlygyny, has soňsy Guly edebiýatynyň zadysy güýçli. Bir Guly kitabyny okan soň başga kitap okumak islemýär. Gurbangul Berdimuhammedowyň täze aýdymy ýurdun ilatynyň barha çuňlaşýan ykdysat çökünlük we
pandemiya çäklendirmeleri netijesinde ulumady kynçylyklary we agyp gitmezçiligini baştan geçirýän wagtynda onlarça aýdymçy saganlaryň ýerine ýetirmegine halka ýetirildi.